Salam dostlar, Türkmen Soft kanalyna hoş geldiňiz. Wideo roligimize başlamamyzdan öň kanalymyza agza boluň we jaňjagaz basmany unutmaň. Indi bolsa wideomyza geçeliň. Türkmenistandaky işleýän Android üçin VPN-iň VPN ol Secure Web VPN-dir. Ine oň belgili ana belgilenişini şunuň ýaly. Ine Play Marketde bar. Play Markete giriň. Ustanowka ediň. Açyň içini. Ine. Açanyňyzda häzir açandan soň siz serediň şu ýerinde ikilik ýazyp duran bolsa şony birlige görüň. Häzir açsyn. Ine, şu ýerde men birlik goý özüm ýazdym, zat etdim, üýtgetdim. Şu ýerde siziňkide ikilik durar. Şony ikilik dursa, şu nastroýkajygy basyp, birlige geçiriň, soňam ýaşyly basyň. Ana, şu pen çatýa Instagramym, Ýutubym, Feýsbugym, beýleki ýapyk saýtlary hem açyp berýär. Bolýa wideomyzy halansoň laýk basyp soraglaryňyz bar bolsa kommentariýa ýazyň kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz hem hökmany suratda kanalymyza agza boluň bolýa sag boluň.